Hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 2-nji maýy hepdäniň fişeme güni. Hoş geldiňiz DWT platformasynyň kanallarına. Şuňky temamyz Türkmenistanyň gyssaly gelen habarlar. Gelin şu barada gurun edelim. Ine sizin bilişiňiz ýaly düýün 1-nji maýy güni sany ulgum arkaly Türkmenistanyň sany ulgumynyň iň uly hünärmendi bolan bir wagtda 6 san kompýuterlary işläp bilýän Türkmenistanyň Bykanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow iş maslahatyny geçirdi. Elbetde siz geçirilen maslahatynyň diňe suratyny görüp bilersiňiz. Hakyky geçirilen ýygyna bolsa siz hiç wagtdan görmersiňiz. Sebäbi Serdar Berdimuhammedow nede görülýär bilýär, nede ýygynak geçirip bilýär, nede problemleri çözmäne ukyby bar. Saýlaw sesi ogurlan, saýlaw sesleri ogurlan, Bykanyň kagazynyň tarapyndan prezident wezipetini padarky berilen Türkmenistanyň Bykanyň prezidentiniň ýygynak geçiriş masgaraçylygyny görseňiz, özüňiz tanarsyňyz. Şu ýaly masgara, iki sözi baglap bilmeýän A harpyna şermenine kezzap ýurdumuzy Bykanyň dolandyrýanyny görseňiz utanarsyňyz. Egerde Watan programmasyna geçirilen iş maslahatyna seretsek, şol şu ýerde ara alınıp serdiren meseleler ve distansiyada geçirilen maslahat şonu var, Serdar geçirmekde iki san diktatorlar geçirdi. Ünsör prezident bolsaňyz hemme zady diktatorlar aýdyp geçdi. Diňe bir sözlemi käwagt Serdar gaýtalap, onuň sesini öçürüp, distansiyada bir köşkde oturan Serdary görkezdiler. Hakykatdanam siz diňe diktatorlaryň aýdan zatlaryny işitdiňiz. Diýmek, şol iş maslahatyny, kabinet ministrligi iş maslahatyny diktatorlar geçirdiler. Ine biziň prezidentimiz şoňa da ukyby ýok. Distansiyada okaýamaýdy bilen. Men öňüme işleýärdim, narkotik urup gelýär, gürläbem bilen okdy. Doňdurlyk gelýär, ýani ýüregi durmady ýaly, ekranyň önüne çykyş etmeli. Hatta gurban bolam şey diýär, şular ýaly narkomandygyny bilen bolsam, şunu saýlamazdım. Täzeden seçimleri geçirmeden bolanok diýip aýdýar. Ine bolup geçen ýagdaýlar. Inni biz maglumatlary seyretmek hak men size bir kişirak videony görkezdim, ýa gaýdan zatlarymyz tasdiklar ýaly. Ünsüň watandaşlar. Yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştırgan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şonu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlanyň Owa Senat toplumuna gözelşik edýän ornwasary Ýazym Muradowyň hemem iki ýurdumyzyň vilayatlarynyň häkimleriniň we Ministrler Kabinetiniň başlanyň ornwasary Daşary işleri ministri Meriýetowyň gatnaşmanda sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň Owa hojuluk toplumuna hemem vilayatlaryna alyp berilýän işleň barşy şeýle-de hormatly prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda Türkmenistanyň wekiliýetiniň Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna we Germaniýa Federasiýa Respublikasyna amal aşyran iş taparlarynyň netijeleri bilen bagly meselelere garaldy. Hormatly prezidentime de sany arkaly geçirilen iş maslahatynyň gün tertibine geçip ilki bilen ýaňky işmýäri aýal maşgala iş maslahatyny açdy we şol erkek adam diktor onu geçirýär. Ol ekranyna oturun, ünsüň 6 kompýuteryň ýaňky eýesi 6 kompýuterda bir wagtda işläp bilýän adam bir kompýuterda işläp bilýär. İki kompýuterda bir wagtda işläp bilen. Hawa ekranlarymyz köp ýöne. Yani alsan kompýuterda işläp bilen yok. Ine şoň ustady A harpyna şermenine ukypsyz problemlary düşünmeýän adam distansiyada ünsüň distansiyada Aşgabatda oturup öz ministrleri bilen başga ýani köşkdäki oturan ministrleriň arasy oturun ýeriniň bilen ministrleriň arasyna ara çaq 1 kilometrem ýok. Distansiyada fan ulgumlary ulanyp, fan tehnologiýalary ulanyp, ýani iş maslahatyny geçirýär. Indi men soraýyn. Ünsüň 6 san kompýuter bar. 3 tane bu tarapda, 3 tane bu tarapda. Şul idiotmy ýa bul idiot dämi? Şul adam idiotdan bolan idiotmy ýa şul Türkmenistanyň prezidenti? Indi men gurban bolýyn we Serdar Berdimuhammedowyň çepekçilerine, gowlawçylaryna ýüzlenýän. Diňe şu surat, şu idiotlygyny görkezýär bütün dünýäde.
Bütün dünya ine şoň üçin gülýär. O bizim aýdanlarymyz diňe türkmen halky eşdiýär. Bütün dünya şu kadrları görýär, ya YouTube'da şu kadrlar. Şu kadrları göreni bir türkmen tercümeçi var. Görün ya. Şöyle ekspertler oturup emin daşından näme altı kompýuter bar diýip soru berýändirler. Diňe şo adam şu hakyky idiotlygyny, ýa-ni öňden gelýän idiot altı kompýuteryň ýa ustady şöyle oturan idiot hiç saat çalışma interýernam çalışmaýar, men kakymyň ýoluna barýan diýip ine şöyle oturup şu idiot Türkmenistany maskara edip dowam etgelýär. Gelin ýa-ni hormatly watandaşlar. Ahal vilayetin yakimi Gurbanowa söz berdi. Yakim vilayetin ekin meydanlaryna alınıp balyan owagçylyk işleriniň ýerine getiriş barada gatabat berdi. Ýa-da köp Ünsverin, ahal vilayetin hakimi näme bolsa-da okawaýdy. Ýa-ni agzy burlýar. Bul besmärtny prezident ýaly dogdurulan mümkin şol 2000 suraty alınandyr, ýa-ni video galan wagtam ýokdur özi. Şol suratçygy görüp goýup ine şol montaj edip geçirilen yığınaklar gatnaşýanyň arasy 1 kilometr yok adamlar bilen san ulgunlary ulanyp distansiyada yığınak geçirýär. buğday meydanlaryna özüşdigini tutmak, mineral dökümler bilen iýmitlendirmek işleri dowam edýär. Vilayetde goğuçanyň ekşi tamamlanyp, häzirki wagtda goğuçy meydanlaryna güýge salmak we ýekelemek, otak etmek hemde hatarary bejirgi işleri alınıp barýar. Döwlet başlarymyzyň ilatymyzy güýük bakça bölümleri bilen bolelin üpçün etmek boýunça ýöňde goýun wezipelerden ugralanyp, vilayetde yer alma, sogany we beýlik ýazlyk ekillere agrotehnikanyň talap. Men Türkmenistanyň Watan habarlarynyň redaktoryna ýyldanýar. Siz her ýerde ýygnaklary, her ýerde ýygnaklary, ýa-ni kabinet ministriniň iş ýygnaklaryny sizin diktorlaryňyz geçirýär. Görkezmeňem muny. Bu tapaw ýa, görkezlerin robot ýardy. Bu robot diýilýär. Hakatyň roboty. Svadibny general. Bana laýyklykda ýygy edilýär. Şeýlegen pili öndürmek boýunça meýilnamanyň üstünlikli ýerine getirmek ugruna degişi işler alınıp barýar. Şonuň ýaly hakim o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga bermek meýilleşdirilýän medeni durmuş we ölümçük maksatly deskarardy we binalarda şeýlegen inženerçilik urganlaryna ýerine getirilýän guruluşyk işleriniň başı barada gatabat berdi. Hormatly prezidentime de gatabat edip, owagçylyk buğdagy üçin ýören möhüm mewsimi gurulmaçykly geçirmegiň esasy talap bolup durýanyny aýtdy. Şonuň bilen baglanykda döwlet başlarymyz paýta buğdaýy ýazlyk ekillere edilýän iýdek işleriniň belirlenen agrotehnik möhletlerde we ýokary ýyly geçirmegini bir gözükçülükde saklamagy we bu işleriň depkinlerini güýçlendirmek wagtda ine şu ýaly iş maslahaty geçdi. Muny dogry görüp durmaly ýöne bizim gyzykly ýerleri bar. Size görkezýär, şo ýerlerini görelim. Türkmen German hyzmatdaşlygyny ulak möhletlerin ýygyzlarly esasy mundan meýlekde ösürmek bilen baglanşykly bir näçe anyk tawşyklar berdi. İş maslahatyna ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işleri ministri Meredew nowatdaky rehmi duruksasyna çykmak baradaky haýyş bilen hormatly prezidentime ýyldandy. Döwlet başlarymyz haýyşy kanagatlandyryp, ýurdumyzyň daşar syýasat idarasynyň ýol başlarynyň wezipelerini wagtlaryň ýerine getirmegi Daşary işleri ministriniň ornatary Hajiýewiň üstüne ýüklenýänini aýtdy. Hemde iş maslahatyny jemledi. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçaka resmi namaty bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Raşid Öwdügiliç Meredewiň her ýylky esasy ruhsaty döwrüne oň wezipe borçlaryny wagtlaryň ýerine getirmek Daşary işler ministriniň ornatary Wepa Seýsenigiliç Hajiýewiň üstüne ýüklenildi. Ine watandaşlar, biz esasy materialymyza geldik. Şu arada bir gurulma edelim. Ünsverin hemişelik vakti ýaly, ýa-ni zähmet dinç günleri. Näme Raşid Meredew her ýyl ine şu aýlary, ýa-ni zähmet dinç alş gününe çykýarmy? 30-ka çykýarmy? Elbetde ýok. Bu bir spektakl. Türkmen halkyna spektakl. Gelin seyredelim, näme şoň ýerine, biz ul maglumatlar aldyk. Dokumentlary, maglumatlar aldyk. Näme bolup geçýär Türkmenistanyň? Hormatly watandaşlar, ine kabinet ministriniň ornatary Daşary işler ministri Raşid Meredew rehmet ruhsady almak bilen haýyş bilen ýüllendi.
bir kanun prezident Serdar Berdimuhamedov onu ol haýyşdy kanagatlandyrdy. Wagtynça daşa işler ministr wezipetine urun batarını ýa-ni Vefa Hacıýewiň üstüne yükledi. Hormatly vatandaşlar, şu spektakl bizim halkymyz üçin edildi. Başka bir üçin näme? Şu bizim halkymyzy uklap ýörsün, ine şular hemme zat normalna tuğrunýa, hemme zat normalna gidip dur diýip, ýa-ni parahat asman diýip, ýa-ni kartinka urýar. Ýöne hakykatdan hem näme bolup geçer? Gelin şoňa seyredeň. Ine öz tohumynyň milli lideri Gurbanuly ataly ogluň ikisiniň gaçmak aladasy var. Şu Gurbanuly inni göz ýetdi, gaçmaly. Şoň üçin Raşid Merýedowy alyp çağırıp buyruk berýär. Biz sizi ýa-ni otpuska goýuran kişi bolaly, siz gidin de bütün dünýäde Türkmenistanyň pullary bolsa ýygnap çykka bir döwlete geçirin. Ýanyňyzda ýygnlar alyp gidin, emhemen bir san gulluk işlerine akydın da edin şonu deyip buyruk berýär. Sebebi özüniň saglygy ýok, gozanmana. Egerde Serdar ise ya da özü ise Serdar ýa-ni wezipen saklap berýär, uturan narkoman. Özü ise de saglygy ýok. Bu alajy ýok birini iýermeli. Raşid Merýedowyň maşgalasyny zalogda saklap dur Türkmenistanyň özüni emheme bilen goşup, ýa-ni ýegenleri goşup iýerýär. Bunu näme çykyp gidýär Raşid Merýedow? Ünsberim. Indi ýa-da Raşid Merýedow gizliň dürlü döwletlerde emele geler. Näme çykyp gidýär? Sebebi Türkmenistanyň şu otlary Germaniýada we Amerikada we beýleki döwletlerde bar. Şu ýerden pullary ýygnap gaýtmak. Ozala bular ýa-ni bizim altın gydyllarymyzy 1 ýyl mundan ozal vilayetlerden merkeze getirip giýje, gizliň, hiç kim bilmäkä emhemen ýa-ni agentler bilen, emheme terroristleri bilen gelip, emheme de şurada akmak bulluk, düşünen ok bolup geçýän zatlar buyrukla böküp edip ber. Şolaryň elleri bilen samolyota ýükläp, ýygenleri çykaryp gitdi. Gurbanyň buyrugy boýunça. Hemme gydyllar alyp gitdiler. Gydyl ýok merkeze wagtda. Indi bolsa Türkmenistanyň içinden ýygenleri 1 ýyldan bäri tonnalap, ýa-ni konteynerlap pullar çykarýarlar. Indi Gurbanuly daşyna galan pullary ugramak we şolar dakansa ýok etmek. Şotlary nol edip bir şoda ýa-ni üýşürip, öz huzury şoduny üýşürip, şo ýerde saklamaly. Isleýär. Ine şoň üçin Raşid Merýedow otpuska gitdi. Bolmasa her ýyl ine may aýyndan hem Raşid Merýedow otpuska gidýärdi. Her ýyl awgust aýyna öz dinjalanyna, öz tohumynyň milli lideri Gurbanuly kabinet ministri otpuska berýär. Men ýokka periwarot bolaýmasyn diýip otpuska iýerlerine şolaryň wezipeleri işlenok. Yine Gurbanuly otpuskadan çağıraýmasa, emheme, polis we harby guluklar olaryň aýdanny edenok. Ine haçanda Gurbanuly otpuska gidenine o öz ýerine kabinet ministriniň orunmasaryny goýup gitmeli prezident bolan wagty. Inni Uçilýena ogluny getirdi, olam boş. Ol Türkmenlerde ýara boş baklaşka. Baklaşka da der, baklaşka da suw sap bolýar. Muň kellesine zadym sap bolanok. Ine şol ejetiniň sadakatyny we hakatyň sadakatyny berende maskara bolup çekip geldi. İki şöyle vuruşup sadaka uturmakka gaçyp gitdiler. Ine şol iki sany, iki kelleli prezident, bir kellesi narkoman, beýleki kellesi hem psihikatadan giden bir kezzap. Ine şolar öz ýa-ni soňky adam Türkmenistanyň pullaryny daşyndan oglajak bolýar. Gelin seyredeliň, näme Gurbanuly gorkýar we şo pullary çykarjak bolýar. Men size düşündireyim. Putina yıkılıp barýar. Indi Putin'den kömek ýok bolan soň, bular Erdogana yıkıllar. Erdogan'ın ýüreginden tutup, indi şu seçimden geçerim geçmez, bellisi ýok. Näme etmelimiş? Indi bizi gowlajak adam ýok. Sebäbi bular vatan düşmanlary, vatan döwnükleri, sebäbi watany beýleki ýurduň prezidentlerine satýarlar. Ine emheme gullugy men size aýdýan. Ünsüriň, siz vatan döwnükleri gözläp ýördiňiz. Ine iki kelleli prezident Türkmenistanyň ykhtiyarlyklaryny, Türkmenistanyň siýasatyny, geljegini beýleki döwletleriň prezidentleri kontrolda saklap, Türkmenistanyň çepe saga bytnadan o. Kim onu diýär? Vatan döwnükleri? Ya opozisiýa diýärmi şonu? Ya opozisiýa Türkmenistan dolandyr ýani. Serdim şo zatlara. Indi şol öň Putina bagly, Putinin
Behwidini gorayan adamlar ve öz behwidlerini gorayan adamlar halka karşı, halk düşmanları, iki kelleli prezident Putin yıkılıp başladı bolin, Erdoğan'a yıkıldı. Erdoğan'ın seçimden geçmez mi? Seyrettiler, öylem yıkılıp yatır Erdoğan. Yaran o. Geçti de yankı işlep biler mi? Apozisiya uşunun onu da. Çünkü sana diktatör yıkılıyor, bunlar ne etmeli? Bunlar halk taylamadı. Halkın bunlar önemi yok. Halk bunları köçe çıkarıp köçüdü öldürecek oluyor. Saddam nemeni yankı Libyan prezidentini yani. Şundan korkup bunlar kaçmak yolunda. Kaçmağına tayalık koyuyor. On meclis ayım daş değil. Yani May ayında Türkiye'de taylov seçiliyor. Şu yerde egerde demokratik devletin demokratik opozisiyanın vekili gelse ya da başka vekil gelse birinci bilen kaçıvatalı da adamları yankı düzgünleştirir. O demek ne? Kimin dokumenti yok olsa öylüğüne gitmez. Bir topar Türkmen halkının vekilleri ağır yağda yatarlar. Olar ne eder? Öylüğüne gaydar da elbette başka gidecek yerleri yok. Öylüğüne gelse şunun nägilikleri köpülür. Yani halkın nägilikleri köpülür. Şurur soňky edenlerim oň üstüne goşar. Ya azat döwletde ýaşaýar. Ine Türkmenistan'dan men gürleşip durun. Şundan 6 ay, 9 ay barany olanlar adamlar günay diýär. Yine de bir ay murada ya men özüm ölýän ya da birini öldürürüm. Yaşap bolanok diýär. Hudaý saklasyn. Näme üçin gelipdir ýa. Men şu ýaly her vilayetde nägilikler köpelip başlady. Gurbanulyň arkadagy Putin Erdoğan yıkılıp dur. Bunu olacak yok, garantiyası yok. Halka bunu ezecek oluyor. Onun üstüne opozisiya gelecek oluyor. Biz içine girecek korktuğumuz hayallar, içine girip şunu tutsak edecek korktuğumuz. Şu da hatlar gözünü tutup, Raşid Meriyedowy oturup fikirlenip şunu iyi veriyor. Bar pulları çöplep şöyle koy. Maşgalatına zal oğalıyor. Kaptanına emkemeni koşup, yeğinlerini koşup, olara kontrol edip pulları şu yeğinlerin altlarına geçirdi. Yine bol geçen spektakl. Yönü elbette vatan havarlarına göre, vatan havarlarına diktatörler, iş maslahatını geçiren adamlar, şöyle beyan eden adamlar. Yine bize bir kartinka öğretiyor. Turatçılar. Vatanımız parahat, asmanımız parahat, vah prezidentin canı tav olsun. Vah arkadağlı, alavaylı Ferdar'ın canı tav olsun. Alavaylı, arkadağın yani canı tav olsun. Bu bolsa kezzaplar şu kartinkanın arkasında bizim pullarımızı doğru oğurlak gelip oturuyorlar. Soňky zatlar aljak bolýarlar. Şu otları nol edip gitjek bolýarlar. Bunun vakti çäklinni. Olum görünüp dur. Tizen biz yine içine girýär. Erdoğan yıkılmaya biz içine girýär. Bu goldurjak adam yok. Şoň üçin men emkeme gullukdaky adamlara ýülenýän. Bular kaçmak bilen. Bular kaçanlar samolyotda size yer yok. İkinciden polis işgallerine ýülenýän. Ünsverin şular kaçıp otylar, tutun şulary. Şunun yegenlerini, öýlerini, şu pul gaýyn, dogun gaýynlaryny tutun hemmetini. Planlaşdyryn. Biz barany tutmaly derrew. Biz bulary jenaýata çekmeli. Jenaýata çekip jezasyny bermeli. Suud etmeli ony. Biz baranmyzda şular biz jenaýata çekmesek biz azat saýlawlary geçirip bilendik. Biz sistemany çalışyp bilendik. Men şu sistemany çalışmak, azat saýlawlaryny näme geçirmek boýunça aýratyn çykşadan ýöne şu ýalatda bolup geçýär. Şoň üçin watandaşlar, oýunyň içindäki watandaşlar, prezident arka milli lider o bizim milli liderimiz däl. Ol öz tokumunyň milli lideri. Ol öz oğlunyň milli lideri. O gahrman arkada, gahrman zat, ol kartinkan aýyryň bir ýaly seredin. Diktorlara da aýdýan, Watan habarynyň redaktorlaryna da aýdýan. Siz rejimi gollap hemme da edýäňiz. Gorkan dokmy ertesi sizdenim jogap torarlar. Sebebi ýadyňyzda bolsa gitler tutulmaly, gebilsin tutulur, propagandanın ýolu uçdy. Ine şu ýalatda bolup geçýär. Korrupsiýa edýän vice-premierler. Häzir wagtyňyz geldi. Siz özüňizi görkezip halkyň tarapyna geçip öz günälerinizi ýuwup bilýäňiz. Emheme ýolbaşçylary,
ortaky polisler, ýa-ni MHM gullugynaky ortaça işleýän ofitserler, polis işgärleri, sizin 80-85% işgärleriniz dogry adamlar, gowy adamlar. Mejbur bolýarlar ýokary zat bermäne. Siz MHM görände arassarak wagt geldi. Görkezin halk üçin hyzmat edýäniňizi, döwleti saklajak bolýanyňyzy, döwlete hyzmat edýäniňizi görkezin. Döwlet ýolbaşçy, korrupsioner, kezzap bolsa, siz onu tutmaly. Başga gaç ýok. Bizim hemmemiz tutmaly şonu. Şoň üçin halk nägeliklerini bildirse, sypaçylyk edip goýberin. Gaýtyp gowşadyn. Bildirsin. Biz näçe şolu bildirip boşlasa, şonça çalp barıp, çalp meseleni çözer. O mesele çözülende size de gowy çağrıňyz boldy. Sizin geljeňiz de o. Türkmenistan besetmeli. Şol kezzap ýoluny gitmeli. Türkmenistan adalatly, hukukly döwlet bolmaly. Hormatly vatandaşlar, ine men size aýtdym, näme etjek bolýanlaryny. Ýene bir gaty wajyp maglumat bar. Inni Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýanyna eşiten adamlar aýdýar. Türkmenistan meninki. Men eger Türkmenistandan gitmeli bolsam, taşlamaly bolsam, men hususy adymy, men gana buluşturup giderni. Gelin ferideriň näçe Gurbanguly gana buluşturmaly Türkmenistany gaçyp giderni. Bir, men ýöne bermerni. Men MHM polislere buyruk berin, atyň diýip, güne ulunky. Mümkin men ýeňerim. İkinci, men provokasiýa edip pul beren adamlara ve provokasiýa edip polisler we MHM'ler attyryp arasyny uruşturup, jardyny uruşuna elçek borny. Gany bularny Türkmenistany. Näçe? Gaçyp gidenne başta baran yerine munla hiç şeli swaz yok, hiç şeli ýa tanış biliş yok. Bu gurunp başlamaly bizden. O Yanukovic gaçyp giden ýal şu skemadan aşak bolýar. Yanukovic gaçyp gidenne bulaşdy hemmedat. Rossiya ýürüýte çolup bulaşdyryp da Yanukovic hiç zat diýmediler. Ýitip gitdi ady. Şuram şey etjek bolýar. Türkmenistan gany bolajak bolýar. Biz ýa-ni türkmen halkynyň arasyna problemleri çözýänçäk. MHM polis gulluklarynyň kezzaplaryny tapynçak, stabilizasiýa edinçak bir ýyl bir ýarym gerek. Oňa çel buru ýitip giderler-de gorunuş sistemasyny düzerler, gurnarlar öýlerini. Daşy ötdi. Häzir gaçyp atalga döwletini öldürip berýär. Haýsy döwlet gowy orka bizi ýygyna bermediler kadip. Ine şeýdi. Ýene bir zat argument ine şular öýler diýär. Biz ine gany ulak gitsek aýdarlar. Ine öňkü prezident gowy köni parahat ýurdumyz wady. Hemme zat parahat diýip ýa-ni täze hökümeti söwürler. Täze hökümet bilen halkyň arasyna ynam gaçar. Bir topar adam ýa-ni nägeliklerini bilirler, mümkin biz gaýdyp geler. Gaýdyp gelmesem biz gaçanmyzda ine bir bize wagt bar, ine şol wagt biz ýa-ni gorunup pullarymyzy gizläp, mülklerimizi gizläp oturýançak wagt gerek bize. Bir günne et buruna odatdır. Ve pullar uluy. Ne şu zatlar gözüňe tutup şuraya strategiýa gurýar. Bunu mintek hemme zatda. Bular nämet başladylar? Demir ýolda birini öldürdiler. Bize atlar amma şondan alınan maglumat olma. Şu rejimiň edýän zatlarynyň maglumatlary gelip başlady. Biz geň galdyk. Sorumyza umyp dur. Şu maglumatlar men ertir Frans hökümeti bilen duruşýan. Men şu maglumatlar şolary we Ýewropadaky ýürüýte sanksiýa ugruna işleýän adamlara geçirýär. Ününferin, bular demir ýola birini atdylar, ýa-ni nişasny случай diýip öldürdiler. Birini avariýa diýip öldürdiler, birini suwda gark boldy diýip öldürdiler. Öz şaýatlaryny öldürip barýarlar. Sen gaçyp gidip oturýarlar. Ýegenleri bir ýylan meýal gaçyp ber. Inni iki elli prezident gaçyp bolýar. Bize maglumatlar gerek näçe köp bolsa, Gurbanlyň daş töweri bardy. Hormatly vatandaşlar, näçe maglumatlar bolsa berin, bizde köp maglumatlar, bize ýene de gerek. Näçe köp bolsa biz dünýäň her künjegini şular tapar.
Inni yegenler barada. Egerde bir yerde görseňiz şolary, şolun elindäki pullar, gyzyl sagatlar, maşinlary o sizin pullaryňyz. Ellerinden alın. Dol hakyňyz bar. Arrest edin. Polisiýa yerli neme ýüldürün. Ýüldüründe bize aydın. Biz özümüz ýanky neme ýüldürüp şolary ýapdyrýar. Ýewropada, Dubayda bir yerde şolary görseňiz, ellerinden alın, sizin hakyňyz bar. Sebäbi ol halkyň pullary, sizin pullaryňyz, bizim pullaryňyz. Şolunky däl. Şolary ýetmesin şolary. Şolun skemalary, biznes skemalary, şolun edýän ýa Türkmenistanyň işlerini dol hakyňyz bar durup almagy. Ya da maglumatlar bize verin, biz ya sansa yatırıp oturuyoruz onları. Bizim arkamızda azat devletlerin yolbaşçıları var. Amerika, Avrupa, dolu gollu var deyip ben size önkörde aytdım. Dekabrda Amerika varanla gollu gollu. Geçen hepde ben senatta çıkış ettim Fransa'nın senatında. Oyda da gollu var. Şu hepteden başlar biz hükümetlerini işlepiyoruz. Türkmenistan demokrasiya geçmeli. Kezzaplar tutulmalı boldu. Yine bir maglumat aýdyn size, yine Türkmenistan'la sizin bilişiniz ýaly Aşgabat Türkmenawat gurulýan Türkmen gara ýollaryny Serdaryň gudulary şu ýollary gurulşyna alyp barýar. Ahli vilayatdaky ýol guruluş asfalt zawodynyň hemmesi şol asfaltlary gaty ardan bahadan berýär. Bular bolsa valyuta, ýa Türkmenistana valyuta ýollar etber valyuta alýar. Yine bunu yürütülüştürün skema diýilýär, biznes skema. Şular Türkmenistan'ın pul ogurlamanı indi gorkan oklarım, gün ogurlaýar. Yani Türkmenistan'ı bizim yurdumuz diýip aýdýar. Yine Gurban oýun aýdýan zady. Men yurdum, men elimden bir aljak bolsa men gana bolarym. Kelledirden Gurban oýun. O näme sen huzury döwletiň bolu. Döwlet bilinki. Men kämdäl, sen kämdäl, on kämdäl bilinki. Türkmenistanyň halkynky. Halk taýýar prezidentini. 32 ýyldan beri allak gelýäňiz. Halky. Vatan dönükleri, beýleki daşaryp prezidentlere daýanyp, şolun ýa-ni behwitden gorap, şolun arkaňyza alyp, şolun arkada bolup ýörsiňiz. Olun arkada däl, olun gullary bolup ýörsiňiz. Olar siziň arkadaňyz. Utançsyz bir haýan. Indi bular näme diýär? Şu ýollar gurup bolanlar, birinjidana, ünsörüň, guranyna ogurlaýar pullary. Asfalt zavoddan gaty ardan bahadan alýar, ýöne her kilometri valyutada mirawy bahadan faktura goýýar. Olar tölenýär elbetde. Nähil tölenýär? Ine Germaniýadan, o ýerden, bu ýerden kardalýarlar, Türkmenistanyň batyrýarlar da şu guruluşy etdirip pullary çekýärler. Ünsörüň, gyzyllaryny ogurladylar. Häzir şu otlaryň pullaryny ogurlaýarlar we Türkmenistan batyryp gidip otylar. Sebäbi gaçlaklaryny bilýärler. Yine ýagdaý şeýle. Indi bular plany nämedir şu ýollar gurmakda? Ýollar platna geçirjek bolýarlar. Ona gudularyny goýjak bolýarlar. Gudular ýeti gurup bolan soň operator hökmünde pullar alyp döwlete ýa-ni berer ýaly bir bölegini. Ya da huzursuzlaştırıp pol öldüğünü alıyor. Yine bulun siyamati. Gün aydiyarlar, devlet bizimki. Dine bizim kardeşlerimiz, bizim doğanlarımız kazanmalı. Esas Türkmenistan'ın içinde daşına geçen finans siyamalar bizim üstümüzden geçmeli. Finans patokları bizim üstümüzden geçmeli. Esası ziyalkalar bizim üstümüzden geçmeli. Bizi kazanmalı. Ayal gıyılarımıza maşin sürdüren oklar. Öz ayal gıyıları polmuş pilot. Hiç il tormuz yok. İster maşini sürüyor, ister nimesini sürüyor. İster nimesini yani geyiyor. Olur hiç il kanun yok. Türkmenistan olunka. Yine şuraya da attır geldi Türkmenistan'ın mesela şunu yani aytmani derul gördüm, vacip gördüm yine şunu ayttım size. Hurmatlı vatandaşlar, mesela öňüm aýdýan, biz öz öýümizde turist olmaly. Türkmenistan bizim öýümüz, bizim vatanymız. Türkmenistany gurban uly, yani kaldırmadı, öňüm Meniňem ata-babalarym uruşda ölüp, söwüşlerde ölüp, Türkmenistany galdyryp, eşek ýaly işläp geldiler.
sizin hem ata-babalarymyz. Bizim hem hemmemizin ata-babalarymyz Türkmenistany kaldırdılar. Gurban bolayım dahly ýok. Ya Gurban bolayım ýanyna kezzap, doğrulanmaşy, narkomandan dahly ýok. Bir zat Türkmenistany et gören oga. Alkürmü doğrulanmaşyny, alkürmü ata-babalarymyz. Näçe Türkmenistanyň kömek etdiler. Türkmenistan üçin ölüler. Hani Gurban bolayım? Kakasyny beýan etdik. Alkogolik, basylan, türmelerde aýalary zorlayan adam gahrman bolupdyr Türkmenistanda. Özü iki elek gahrman. Näme gahrmany? Türkmenistanyň pullaryny oglayan gahrmanmy? Ýani Türkmenistanyň pullaryny oglap, döwleti oglasan gahrman bolýan. Onu Türkmenistan o näil matriça. O matriçany düzeltmeli. Ol ters gurulan bir zat. Fundamenti ýokarda, ýani ýokary kyşada aşagda gurulan bir jaý. Onu terden biklemeli normal. Bolmasa bizim üstümizden gülüp ýörler bütün döwletler, halklar. Türkmen halkynyň üstüne gülen oklar. Okan komentarlarda ýazýarlar. Türkmen, biedni türkmenski narod, pahylar, yaman gowy halk Türkmen halky diýip hem ýerde ýazýarlar. Meňne dostum ma Türkmen yaman gowy halk diýip. Ýöne şul kezzaplaryň üstüne gülüp ýörler. Kezzaplara söýüp ýörler. Kezzaplary ýa-ni iksany atyly ogly myzal hökmüne görkezýär. Bizim meclisimiz myzal hökmüne dünýäde görkezýär. Şuraya bolaýmy alaw. Bu torun ýa-ni maskaraçylyk. Hani kim aldırýar Türkmenistanyň awtoritetini? Opozisiýa we Türkmen halky aldırýar. Bu kezzaplar meclis, halk meclis. El çapyşyp arkadagy şöhrat diýip gygyp ýatylar. Gahrman arkadagly, alawaly, arkadagyň serdary bir topar bir gülkünç zatlar aýdýan utunan bolgandy. Meclisiň başlygy hormatly gahrmanly arkadagyň alawaly serdary. Men seň öňünde näme etjegimi demek aýdyn maňa. Öz eşigmem aýyp ýalňyş duruyor. Näme diýseňiz edýän dur. Killedi bir işleýärmiş şol adamyň. Siz o prezident ýaly doğru derecede wezipeňiz bar. Siz döwlet problemleri çözmeli. Siz döwletdäki täze kanunlary özgeçdirmeli. Siz Türkmenistanyň ikkili prezident usilini prezident konstitusiýasyny aýryp täze konstitusiýa goýmaly. Siz halkyň içine gidip näme problemler bar diýip öwrenmeli. Näme Türkmen halky daşyna içek bolsa $2000 bermeli. Şu zatlary öwrenip kanunen yatırmaly. Gerek bolsa migrasiýany yatırmaly. Özgeçdirmeli. Näme bolup geçýär? Bu zatlar meclisde ýa-ni sezdilen o meclisdäkilerin iň ýolbaşçysy, ýa-ni Gurbanly bilen Serdaryň agzyna sebäp bolar. Prokuratura ola Hudaý saklasyn turistler, kommersant turistler. Türkmen halkyny talap gezip ýörler. Ýokarysy da oň bardygyna meştem dokmy? Oň ýokarysy onuň başlygy gizlenip ýör. Ýokarsyň başlygy bir häkimet. O häkimeden bir ekrana, watan habarlaryna çykyş etmeli. Menem Gurbanlyň aýdanyny edýän ýöne menem ba diýmeli. Ola gizlin amerikanski dollar ýaly. Badygyny eşdiýärse hiç wagt göremdik. Türkmen prezidentini görýär. Meclisi käwagt Türkmen prezidentiniň hem ýerini ýalamaly bolanyny görýär. Ýokarysy göremdik. Gizlin işleýär. 3 tane hökümet deň derecede. Ne şoňa balans guruluşu diýilýär. Balans döwlet guruluşu diýilýär. Şundan bozjak bolup, iň üstünde halk maslahatyny goýup, Gurbanly kezzap onan bozdy. Ýöne bolanma da şol 3 derejeňi deň sizin. Prezident sizden ulýar. Kanun çykarjy häkimet meclis, ýerine ýetirjy häkimet şoň çykaran kanuny ýerine ýetirýän prezident, kabinet ministri, premier ministr, şo wagtda şol adam, oň bir 6 sany kaskasy bar. We şonu barlayan eger şöyle ýalňyşlyklar bolsa tutup suda çeken ýokary kadetin ýolbaşy. Deň derejede adamlar ola gören oğlum. Badygyna bilen dok. Meclisiň başlygy hem ýerini ýalap ýör Serdar. Gurbanly bir zat diýse gün ýykylýar ýüründen tutup. Emedeklep men näme etmeli aýdyn men bilem o kelläm giren o. Mundan beter näme etmeli emedeklep. Döwlet bolmaly.
Şoň üçin şu kezaplar bize spektakl kurup para hadatman, ine prezident geldi, zat dip ağlap bizi gorkudup gözümüzü yankı yumdurup arkasına Raşit Meredi ılgadıp pulları oluyor. Son pulları. Kaçmak yolunda. Erdogan bolan prezident bolmadı, bolsa da goşuk prezident bolar. Yürü ağırlı, ýagdaý kynrak, mümkin dururum, giderim. Yankı şu nimelerine. Özbaşklar Türkiye'de bolmaly. Gitjek ýeri ýok Türkiýanyň. Orsetde de bolmaly. Gitjek ýeri Orsetden. Diýmek Türkmenistanda da bolmaly. Iki kelleli prezident, iki sany garantiýasy Rossiýa bilen Erdogan. Ondan başga garantiýa ýok. Halkdana garantiýa aňarda dursun. Halk şunu gözläp ýör. Ýyrtjak bolup şolary. Ine şu ýazatlar bolup geçdi, hormatly watandaşlar. Men size şunu beýan etdim. Yatmaň, bolunny, korrupsiýa investisiýa etmeň durulunny. Men siýasata goşulanmak, men jemgyýete goşulanmak diýip, şu wagtda ne de demokratiýany bolýaňyz, ne de öz geljegiňizi, ýani gowlaşyk bolýaňyz, ne de geljegiňizi garaşýaňyz. Şunam etmeň, gaýtyp korrupsiýa gidip konsulat ziyatky berýäňiz, o ýerde ziyatky berýäňiz, o ýerde ziyatky berip, şu sistemany mundan metek bolýaňyz investisiýa edýäňiz. Bize de investisiýa. Biz wara sizler köçürdi, öleli ýöne galanar. Sizin adatlyklaryňyz. Ýöne siz kim adatlyklaryňyzy gazansa da, bizem demokratiýa ýa halk siz jemgyýetiň graždany bolmaly. Bizde graždan jemgyýeti görmeli. Graždan jemgyýeti bolmasa, ýene de bir topar gazanarda ýene diktatura bolar. Ine şoň üçin men size aýdýan, goşulyň şäherinde, etrawyňda, kiçik owaňda bolup geçýän hadisalar siz bilämeli. O sizin durmuşuňyz şol. Kim näme diýipdir, näme çypýar, näme adalatsyzlyk bolsa, bir adalatlyk bolsa baryp sokulyň şo ýere. Näme çyp sen şonu edýän? Sen kim diýse, men şu ýerde ýaşaýan. Sen kim? Şey diýip aýdym. Men şu ýerde ýaşaýan, men şu toprakda doğulum, men şu ýerde de ölüm. Sen kim? Diýip aýdym, uçuskowa beýleke. Sen bir gelin daşyndan. Biz şu ýöriň adamlar, biz şu topragyň iýesi biz. Düşündürüň, bolmuş o topragyň iýesi. Kaçıp, gıra kaçıp, hükümet. Hükümet kim? Kezzaplar. Gurbanlar onu saylap kezzaplarını vepalarını saydı. O hükümetin hiç haklaryny gorumaz. Şonuň üçin bolly diňini öz watanyň hojaýyny bolun. Hemmemiz. Watan men kam der, on kam der, gurbanyň kam der, bizinki. Siz şu misal şu murgapda oturmysınız bir ýanky owoda. Ine şol owaň şu ýerdäki watanyň bölegi sizinki şol. Polisan kam der, häkimin kam der, ýanky geňeşiň ýolbaşçynyň kam der, sizinki. Siz şolu düşündirmeli. Seni jogapkärçilik çağırıp şöyle goýdular. Näme etdiň sen? Näme edýän sen? Bizim ýaşaýyşymyzy gowlaşdyrmak üçin näme etdiň sen? Ýok bol şöwden diýmeli. Ýene bir etsen halk bilen uyuşup sen işin görüp diýmeli. Üstünden ýazyn prokuratura, üstünden ýazyn häkimlige. Baryň vilayet häkimi uyuşup ýa-da etrap häkimi aýryň şu kezzap ýüregi düşdi. Pul sorap, owan ýatyrdy diýin. Ne köçeler urýar, ne ýanky turbalar çalyşýar. Edýän iş ýok diýin. Ýöne talap gezip ýördi. Aýdyň şonu. Hojaýyn bolun. Öz ýeriniň hojaýyny bolun. Aýyne häkim diýdi, o diýdi, kim häkim? Hiç kim, hojaýyn siz. Konstitusiýanyň 3-nji maddasyna ýazyly. Türkmenistanyň häkimetiniň günü ýolbaşçysy, ýeke-tek ýolbaşçysy türkmen halkydyr. Türkmen halky siz bolýaňyzda, şo ýerde owaňyzda siz oturup türkmen halkynyň wekilleri bolýaňyz. Sizden saýlanan häkim bolýar. Siz islendik wagtda şonu ýatyryp bilýäňiz. Islendik wagtda prezident ýatyryp bilýäňiz. Köçä çykyp, ine sizin konstitusiýaňyzda bir topar bir düzgünçilik, ine biz köçä çykdyk, hemmemiz biz garşy. Bolly, gitmeli ol. Ine biz ses verip ýygyna edýäs, biz garşy şu ýygynyň protokolu bilen seni aýrýar diýseňiz, gitmeli ol. Konstitusiýa bar ýok, tapagy ýok. Sen
halk üçüp diye. Konstitusiyanın göz başlı halktır. Ne bizim şonu etjek bolar. Halk bilen köşke barıp, köşkde şunu tutsak etjek bolar. Halkın aldynan, halk bilen bir küçük topar der, giderli topar der. Halk bilen. Yani şu bizim yanımızda var. Eğer siz bizim yanımızda bolmasa biz şunu et bilmeyiz. Yani şunun için her bir Türkmen öz vatanını korumalı. Kezzaplardan öz vatanını bir topar yani vatan basvalacak kezzaplardan korumalı. Öz sayloo seslerini korumalı. Tüpen bilen korumalı bolsa korumalı şonu. Bizde näme? Ayalımız molim, maşgalamız molim, ejemiz molim. Barım ay kimse diye bu halk bilen oğlum deyip yani nimeler yazıp falsifikasiya edip ses verip kurbanlığını saydı diyor. Elbette olur bazı şey diyor. Yani biz kaçanla şöyle dursak, doğan etme şunu neyse, ol etme. Biz şöyle baranda oğlum şunu kontrol edelim. Biz bilen oğlum bizim hakkımız var. Elbette hakkımız var. Sayılı geçenine bizim hakkımız var. Her bir adamın hakkı var. Barıp şöyle komisyanın yanına durup şöyle bağırlamak. Neyem ettiler? Neyem çıkbey diye. 8 saat durup öz patşiyodunu edip yani 5-10 ol patşiyod edip şöyle neye doğru deyip aytmanın hakkımız var. O bizim konstitusyon hakkımız. Bunu 92'den meğer konstitusiyanı 10 öde ütköttüler. 2 yılda 2 öde ütköttü. Ünsverim. 20-22'de yine 2 öde ütköttü konstitusiyanı. Killet ne gelen adını etmiyor. Ola bu torun narkoman kiçti. Aydan adından öğren bilen o. Beylek killeti giden manyak. Yine şuna biz yuv dayanacak olsak. Ay parahat asman. Yine hemen parahatçılık deyip öğren olsak. Ona günah bizde olur da der. Olar bu torun kezzap, olar düşündü. Şunun için hormatly vatandaşlar. Şun kunna içinin pulları oğlundu. Daşında Türkmenistan daşında galan pullar yığnak ediyorlar. Şunu gaçya. Hemmede nägeliklerini bildirin. Korrupsiýany besedinginde, pul vermeyeni, östürmeyeni besedin. Men halka ýülenýär. Hökümetdäki işleyen adamlar aýdýan şular gaçmak bilen. Inanmaň şular diýen zatlaryna. Etmeň bir kanun zatlary. Kanun zatları diýen bolsa, edin bir kanun zatları etmeň. Prokuratura işgärleri, MHM işgärleri, terroristler, polis zombiler aýdýan. Bollo, şular gidýär. Siz halk bilen gönlün oturursunuz. Halk sizi bir-birden tutar. Geçin halkın tarafına. Kösemen halkı. Bir galta var, gaharına sizi toldurup koyarlar. Görüyorsunuz siz. Biz hemme vilayetlerden maglumatlar alıp duruz halkın ýagdaýyny. Aýdyp durur. Gün aýýarlar. Yine bir şeyli olsa mene birini öldürýän ya. MHM ya polisin birini öldürjek. 2-3'ünü öldürüp özmem öldürjek diýär. Şu realiteden bizar boldy. Öýlerini ýakarlar, ananı. Aýdyp durlar. Yok ho, konstitusiyan etatyny etmeli zat dip durduk gelýär. Ay bar ülküde oturýar murada. Men 5 şans çağama nälikleýin. O ýerde bir ýerde kezzapçylyk edemedem diýär. Onam edetim gelip halis kellep zryf bolup barýar diýär. Özümi öldürjek, ýöne 2-3 tanatyny akıtjak diýär özüni. Ine bolýan zatda. MHM, polis, sizin yallaklar, şu iksan kezzap hyzmat edişiniz bilen Türkmen halky Türkmenistan'ın içinde yaşap bilen daşına gitmeli bolýar. Mecbur. Ananyň gidenine kezzaplar gidenler, gowy adamlar gidenler. Çağlaryň şu kezzaplaryň arasyna alın. Onun durmuş bolmy, onun jemgyýet bolmy. Olar ýal adamyň arasyna ýaşamak utanç dälmi? Şol ýal adamlary şu derece siz getirýän. Batışlar edip yığnap, käýäp, üstüne ýa töhmetler atyp bir topar ýa narkotik bir zatlar atyp olar ýa jenaýat çekip ýok zatlary. Dogry düşünün, sizin ýolbaşçylygyňyz kezzap, gaçky dotýlar. Bolun всё, stop. Bu tarafa geçin. Biz barýasyny görürsüňiz. Bir-birden sizi edil ýerine goýarys. Ýewropada ýaly çotky bolar. Biz hili işleýän adamlar. Şunu men efir gutorýan hormatly vatandaşlar, sizin hemmeňize Türkmen halkyny birinji günden jan halk arzu edýär. İkinji bilen hiç wagt unutdan gaçmaň.
biz bulary bara gatşat ýagdaýda ýygnardy. Şu dünýäň deşi bolsa gildende de köwläp çykarardy. Şu soňky adam tapynça gaç gidenler bir getirirdi. Üstünde ýürüdi komisiýa işler. Komisiýa kaçan yapylar? Soňky şuň ýegini Türkmenistana gelýänçe. Şoň ýaly, şoň üçin hemme zat bizim elimize bagly, bize bagly. Türkmenistan diňine hormatly vatandaşlar.